Yine hazır hoca geldi. Babayfın yanına geldik. Bu adına ses yazılır stüdyosunda kene. Gel. Selamun aleyküm. Tuğuleme. Ne kansen? Halifa. Olmasın saman getir. Olmadın Şeydin hovur. Yatlap dur. O yalnız anlaşamdı. Köyün aydımları o teyzeden yankı yatla oturun. Ava. Sağ ol. Ne kansen? O gome adaylana. Şükür dayı. Gördünüz neyli? O benim bugün bir şehirden qaytdım da halifalar bilen bir salamlaşayım. Ya doğru ediyorsun. Doğru ediyorsun ne kansen? O mümkün o da halifa özünüz bu arada bir aydım sağda başlayışınız bu arada bir ildeşlerimize de kızıklı olur. Ne mi kansen özüm arada görürüm vardım. 1963 yılda Erki Tapşehir'de adındaki gençliğimde doğuldum. Sonra 71. yılda 1. sınıfı vardı. Şu mektep yıllarında da şol meni Halife Muğollimiz vardı, Sultan Murad Kılıçdı. Men şu hüvesyon hükmünde konsertlere, beyatleşiklere katnaştırıp aydım aydardım. Tüya men şol en ulu doğanın Narcan, Narul Baba'yı olamaydım şeydi. Ondan kişi Yadul Baba'yı olamaydım şeydi. Ondan şol atamız vardı Kur'an urdusu deyip ustaçılık ederdi. Kovuş, Bökoca. Şu dövrün kovuşlarını çok oy mesletkar. Ödem aydımçı doğutar çalıp. Sonra şol okudan geldik. Öy adamdan dolayı şol Kur'an urdu. Atamız dinlep otururdu adam. Baransan men ayttırardı yaşlılar. Hani şu ağzıcan bir aydım ayttın deyip. O vakti 74. yıl 74. sınıf vaktım. Adam benim tutar azıcık çalıyordum. Tutar çalıp qıyılar götürdüm tanrığı deyip aydım aydı. Sonra öğretti. Ondan sonra 75. yılda bizim ovada bir tutarçılar ansambl öğretti. Halifemiz örnepes qayıpı. Sonra göklüğün ağacak çalardı. 5-6 adamdan bir ansambldar 75. yılda men 5. klas vaktım. Aşkı vaxtda televizyona çıkışı alıp gittiler men. Ayağımam yerede yetene oturuşta oturun. Orta arada oturup sonra qıyılar götürün tanrığını ayttım. 75. yıl televizyona çıktım. Çıkardılar ansambl vakti. Hem vatanımın bir saat vardı, şonu çaldık. Ondan sonra neyim şu yola düştük. 80. yılda da 10. sınıf okutorduk, 10. klas okutorup. Şu vakti bizim vilayetimizde hazırki Masumul Galib'in adını götüren yürütesini mektep açıldı. Şoňa da birinci bolup girdik 80. yılda. Açılan yılı özümüz girdik. Ana şonu hordur jorwenimni okutordum. Soňra iş ýoluna başladym. Tapşerke adına owamyzdaki owaklygymda çeper ýolbaşy bol. Soň direkt şäher medeniýet öýünün direktori edip aldylar. Soň 91. ýylda Aşgabatdaky Milli Konserwatoriýanyň bagyş bölümine girip 95. ýylda okutordum. Elbetde näme şu dörejilik ýolum şol 75. ýyldan başlap diýsem ýalan söylemek. Şondan soň meni bir oturuşmalarda da hatta bir aydım ayttyryp dinlerdiler. Men özüm akordeon çalıp, tutar çalıp, aydardım akordeon çalıp ayttım. Soňdan berde bir ansambl döretdim. Şosun şu işini kutorp gelenden soň şadiýany barlar diýip onda da men udarny vurup, şu udarnykda konsertlere çykyp şonu Özbegistan Respublikasynyň Garagalpakistan döwletine festivala gatnaşyp şonu udarnykdan men laureat bolup geldim. Laureat berdiler. Ýeki özüme bir solny partiýa berdiler. Şondan soň gelip näme döwretdi. Soňra bir häzirki näşe döwrewap ritim bloklar çykyp urdular. Şoňa geçdik.
Doktorum aymayın dilgine bakın Yaram ötken şirin dedi Doktorum aymayın dilgine bakın Kabul etsin bir bana gel canan Oh canan, oh canan Elbette näme men diňe bir aýdym aýtmak bilen, saz çalmak bilen gapdalyna folklor toparyna da ýolbaşy boldum. Hem ine şu welaýatymyzyň bir şahandadlary bilen bäsleşiklere gatnaşyp onda da gowy ýerlere munasip boldyk. Ine etramyzdaky halk teatryna da baş rollary ýerine ýetirip onu da kardeşler arkadaşlarının sowatlaryna munasip bolup Sunga işgär boljak bolsaň näme bir kärden gidip bolana elinden gelse näme halka bir sunga işgäriň bir kıyın ýeri halka aldap bilmeýär. Sen halkyň öňüne çykyş durdyň ony alda bilen sen halka aldasaň hem halk seni dinlänek gerek däldi. Eýamda näme häzirem döwrümizde görýäs. Ine şunu ýaly bir aňyrdan akymy bar, halipasy bar adamlar eýam häzir şu halkyň öňüne gezip ýörýär. Öýdi öňe çykan adamlar, öýdüni görkezjek bolan adamlar, olar eýem ýok da şoň şeýle mene sunugat. Häzirem dowam etdirip gelip ýörün çağlaryndan hem çok ýydym, şulugurdan ýan ýoldaşym Gadagul ola Matluq Galim agtygy, ola aýdym aýdy da durmuş näme. Näder aýdynak çağlarymyz. Olaram aýdym şeý. Dowam etdirip gelip ýörs. Uzaktağı täçe boldy? Birin ýary. Ay şey diýsen o içmel suwuk diýe. Ha? Quwataň fıçysyna bir toýarla. Wah wah wah. Şey değil ne hoca? Bir waktyň esem diýen bar kişi seni söýýär ýeňine isem diýen lezzetin duýsam diýen quwatagyň fitçisin mehman bolup ýmesen gadymyda şogudy mehman bolup diýmesen Quwataň fitçi, quwataň fitçi. Başgaçydyr lezzetin, sen türkmeniň elleti. Quwataň fitçi, quwataň fitçi. Başgaçydyr lezzetin, sen türkmeniň elleti. Ene ýaňy mekan sen üstüne gelip galdyň bir şol ýaşlyk ýyllarymyzda bir aýdymlar bardy. Ine häzir ýatdan çykaryp bolanakda öz süýjüligi bar, onuň öz awtorlary bar. Şoň üstüne işläp atyrdım akordeonla indi köp wagtdan bäri akordeon, klawiş çalamda. Ýa şonu mekanja tugulama üstüne gelip galdyň. Mümkin ola bir aýdym halife bilen bere. Sözüm uğur olmadı ya. Göreyinden yana söz verecekler. Ne hil çıktı da dinlersin ne mekanca. hop olgaça senetkär baba gammaryň hop olgaça senetkär baba gammaryň mehir iklasyndan dören utaryn Qayık hatrat singil bodek köngüller Ovadyň aleme ýayran dutaryn Qayık hatrat singil bodek köngüller Ovadyň aleme ýayran dutaryn Oğlun bagşin oğlanlıkta oynany Çuval bagşin ummanın kaynany
Şükür bağışın anamız deyip saylani Mallagan golunu sayran utarim Şükür bağışın anamız deyip saylani Mallagan golunu sayran utarım Göz yaşlı bağrı gıryan utarım Ne şeyler hatta bir şol döwrüň aýdymlarynyň özüniň bir tüýjüligi bar da. Sebäbi bu aýdymlarda aňyrty bar. Şonuň üçin hem şol aýdymlary nirde getsegem ýadymyzdan çykaramyz. Elbetde bu aýdymlar hem özüniň heňi bilen hem şoň içiniň sözleri biziň türkmen döwletimizde, türkmenlerde şu dutary döreden, aýdymy döreden, mukamy döreden adamlar ine şu 5 küplediň içinde bar da. Şoň üçin ine biz şol yaşlyk ýyllarymyzy ýatlap, halifalaryna şoň içinde halifalaryň amaty bar. Şoň üçin biz şol aýdymlardan daşlaşy bilemiz da. Häzirem biz şoň üçin biziň halifalarymyz ine şolar. Biz şolaryň dowam etdirip bilsek, ine şu öz döwletimizde, watanymyzda geljek ýaşlarymyza bir aňyrdan gelýän äheňler, aňyrdan gelýän heňleri geçirip bilsek, biziň iň bir şu watanymyza, şu döwletimize eden kömegimiz mukadip mene pikir edýän. Sebäbi bir hormatly arkadaşymyz bir halifa şägirdleri ýatlama bir mümkinçilik ýol açyp berdi. Ine şondan soň tügeleme halifalar şägirdleri bilen şolaryň bir hili geljegine gowanyp, ine bizem elbetde şägirdlerimiz bar. Ine ýo şägirdlerinden Beglora Mehmet bar. Ine Mekanjan senem şägirdlerimiň biri sebäbi senem şol Kakan Amangal Nuri halifamız bilen şol toylarda geden wagty senem ýanyma gelip şol klawiş instrumentlaryň sırlaryny, aýdymlaryň sırlaryny öwrendiň. Elbetde olam sana käm kömek berendir. Şo şäherlerden mene sen Mekan Nuri Beglora Mehmet ine ýöýegenim Begdur Şerkez ine Atamrat Bagşyp ine şular häzir biziň şol aňyrdan gelýän äheňlerimizi halk köpçüligine ýaýradyp halkymyzyň bir sag bolsuny alyp berler. Ine şoň üçin şupursatdan peýdalanyp ine bize şunýal ýol açyp beren, şunýal zamanany eşilen gahrman arkadagymyzyň jany sag ömür uzak bolsun. Goý onuň her bir tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Bizem elbetde şägirdler bilen öz halifalarymyz bilen şunýal döwletimizde bir aýdym aýdyp, şunýal bir näme goşat goşup bilsek, elbetde bizem bir ömrümizin içinde iň bir eden bir sowgatlarymyzyň biri diýip düşünýäs. Mekanjan şupursatdan peýdanap saňa da sag bolsun aýdýan sebäbi sen bir özüňçe bir ädir bir ýol açyp şol halifalary ýatlap ine şoňa özüňe bir ýygyndy toplap berdiň. Şoň üçin hem ýollaryň bol Mekanjan. Elbetde näme halifalaryň şunýal sag bolsun alsaň, senem elbetde sungat ýollaryň açyk bolar. Sag bol Mekanjan.